Türkmenistan'ın Demokratik Partiyası tarapyndan geçirilen maslahat işin häsiýeti etsenni. Ol Garaşsyzlyk bayramynyň öňü syratyna geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisine taýýarlyk bilen bagly boldy. Gahrman arkadamyzyň binýadyny berkden tutan häzirki döwürde Hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň üstünlükli dowam edýän özgertmeleri çykyşlaryň esasyny düzdi. Kardeşler Akalaşyklarynyň milli merkezi, Dokma Senagaty ministrligi, Zenanlar birleşiginiň merkeze geňeşi bilen birlikde Dokma Senagaty işgärleriniň Kardeşler Akalaşyklarynyň geňeşiniň guramagyna Magtymly Pragynyň doglugynyň 300 ýyllygy münasibetli Magtymly Pragy dünýä danasy atly çäre geçirildi. Sençabr aýyna geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatynyň Nowataky mejlisine görülýän taýýarlygyň şäklerini ýaşlar guramasynyň merkezi Aşgabat şäher hemde Köpetdağ berqaralyk bagtyýarlyk bölümini tarap geňeşleriniň Türkmen demir ýolları agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasynyň guramaklaryna geçirilen çäreler işin häsiýeti bilen tapatlandy. Pekim Paýhas ummany Magtymly Pragy ýylyna Garaşsyzlyk bayramynyň öňü syratyna geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisine ahal vilayatyna da giňden taýýarlyk görülýär. Vilayat häkimliginiň Zenanlar guramasynyň vilayat kardeşler akalaşyklarynyň şeýlede vilayat we Beherden Akbogdy tarap ýaşlar guramalarynyň Demokratik Partiýanyň Beherden tarap komitetining guramaklaryna geçirilen maslahatlar muňa aýdyň şaýatlygy diýär. Tejini tarap häkimliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň Tejini tarap prokuraturasynyň birlikde geçiren çäresi wagtny sygat bilen bagly boldy. Demokratik Partiýanyň Balkan vilayat hemde Türkmenmaşy şäher komitetläriniň ýaşlar guramasynyň vilayat, Türkmenmaşy we Etrap geňeşleriniň Agrar Partiýanyň vilayat komitetiniň birlikde geçiren maslahaty Pekim Paýhas ummany Magtymly Pragy ýylynyň rowaş üsüşlerine hemde sençabr aýyna geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatyna görülýän taýýarlyga başlandy. Şeýle mazmunna maslahat Demokratik Partiýanyň Gadalarwat Etrap komitetiniň hemde Bereket, Gadalarwat, Etrap, Balkanawat, Türkmenmaşy şäher kadiýetleriniň guramaklaryna da geçirildi. Maslahatlarda ýurdumyzy rowaşlyklaryň ýoly bilen röwşen geljegini anamly alyp barýan Hormat prezidentimiz hemde gahrman arkadamyda hoşalyk sözleri buýsunçly ýaňlandy. Daşary vilayatynyň Şabat Etrap häkimliginiň Demokratik Partiýanyň Etrap komitetiniň ýaşlar guramasynyň Etrap geňeşiniň birlikde guramaklaryna halk maslahaty döwletli ýörelgelere bagdylga bilen geçirilen maslahat işin häsiýeti iyi boldy. Maslahatda çykyş edenler şu ýylyň 24-nji sentябryna geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatynyň Nowataky mejlisine görülýän taýýarlyk işleriň ähmeti hemde öňünde durýan wezipeler dogrusyna gurrun etdiler. Çykyş edenler Garaşsyz baky tarap Türkmenistan döwletimizde durmuşa geçirilen düýpli özgertmeler hemde Hormat prezidentimiň parasatly ýol başlygyna ýurdumyň gazanýan ykdysady syýasy ösüşler dogrusyna buýsunç bilen bellediler. Daşary vilayat gümrük kanatynyň, vilayat adalet bölüminiň, Daşary vilayat prokuraturasynyň, vilayat polisiýa müdürliginiň ýaşlar guramasynyň, vilayat geňeşiniň, Demokratik Partiýanyň vilayat komitetiniň birlikde guramaklaryna wagtny sygat maslahaty geçirildi. Ondan çykyş edenler şu ýylyň 24-nji sentябryna geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatynyň Nowataky mejlisine görülýän taýýarlyk işleriniň ähmeti hemde öňde durýan wezipeler dogrusyna gurrun etdiler. Şeýle maslahatda berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne Garaşsyz baky tarap Türkmenistan döwletimizde durmuşa geçirilen düýp özgertmeler arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna ýurdumyň gazanýan ykdysady, syýasy we medeni süýçleri Hormat prezidentimiň amsan perwer içeri we daşary syýasatyny buýsunç bilen bellediler. Maslahat daşanlar ýurdumyzy parahatçylygyň aýdyň ýoly bilen ol ösüşlere betleýän Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda we Hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyda hoşalyk sözler aýtdylar. Lewap vilayatynyň taryhy we ülkän öwrenş muzeýiniň Demokratik Partiýanyň vilayat Türkmenawat şäher Çärjow hemde Faýyzy Etrap komitetleriniň ýaşlar guramasynyň vilayat we Türkmenawat şäher geňeşleriniň vilayat baş bölüm müdiri bilen birlikde guramaklaryna şu ýylyň sentябr aýyna geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatynyň Nowataky mejlisine taýýarlygyň şäklerine anyk maksatlar, möhüm wezipeler atly wagtny sygat çäresi geçirildi. Arkadaly gahrman serdarymyzyň alyp barýan içeri we daşary döwlet syýasatyny çuňul gollamak bilen işçiň durmuşa ornaşdyrmakda geçirilen işler barada giňişleýin aýdylyp geçirildi. Maslahat nişanlary milli demokratiýamyzy pogtalanylmakda arkadaly gahrman serdarymyzyň baş tutanlygyna anyp barýan döwlet syýasatyny üstünlikli amala aşyrmakda işçiň gatnaşyp münasip goşundymyzy goşartyp joşgyny bellep geçdiler. Lewap vilayat we Türkmenawat şäher prokuraturasynyň vilayat baş bölüm müdürliginiň birlikde guramaklaryna wagtny sygat çäresi geçirildi.
Onda hormat prezidentimiz arkadaşlyk gahryman terdarymyň başda durmagyny, ýurdumyň ykdysadyetiniň ukguny ösüşleri kämil türkmen jemgyýeti ýurdumyzda hereket edýän kanunçylyklar hemde sağlam durmuş ýergesi boýunça çykyşlara uly orun berli. Günnägiriň beýik söz sady Magtymly Pragynyň doglangynyň 300 ýyllygyna başlanan Demokratik Partiýanyň Mar Vilayet Komitetiniň Kärdeşler Kılıçlarynyň Vilayet Birleşmesiniň Dünýä Türkmenläriniň Insan-perwer birleşiginiň Mar Vilayet bölüminiň hemde Vilayet Zenanlar bölüminiň bilelikde guramaklaryna dabaraly maksat geçirildi. Pragynyň arzulan azap eýýamy gelle adylan geçirilen bu maksatda çykyş edenler berqara döwletiň täze ýamynyň galkyjdygyny hormat prezidentimiň ýol başlygyna ýurdumyzda gadanylan ösüşler barada aýratyn bellediler. Magtymly Pragynyň döwletçilik eýlemindäki uswatlygy baradaky mazmuny çykyşlaryň bir ýerde edilen çykyşlaryň içinden ýersagy çolup geçdi. Maksat atnaşanlar ýurdumyzda ösüşleriň täze berentliklerine sary anamly öňalp barýan türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyda we arkadaly gahryman terdarymyda alkyş döwlerini aýtdylar. Ýaşlar guramasynyň Mar Vilayet Geňeşiniň Vilayet Adalet bölüminiň birlikde guramaklaryna maksat geçirildi. Türkmenistanyň halk maksaty beýik başlangyçlara bagdaly adylan geçirilen maksatda çuň manyly çykyşlaryň bir näçe diňlerini çykyş edenleriň beýleşler ýaly hormat prezidentimiň taýsy tagalary bilen ýurdumyzda amala asyrlayan beýik işler netijesinde milli ykdysadyetimiň ösmegi garasa döwletimiň täze berentliklere göterilmegine miýdeme binýat bolup durýar. Mar Vilayet we Şäher Vilayet çağalar kitaphanalarynyň bilelikde guramaklaryna Magtymly Pragynyň doglangynyň 300 ýyllygy hemde Pekin Paýhos ummany Magtymly Pragyna başaryp çağalar bilen geçirilen dabarada ýokary ruhanatligi betdenni. Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Mar Vilayet bölüminiň nowatdaky maksaty geçirildi. Maksatda çykyş edenler berqara döwletiň täze ýamynyň galkyjdygyny hormat prezidentimiz arkadaly gahryman terdarymyň ýol başlygyna ýurdumyzda enilerimizde zenanlarymyzda goýulan hormat sarpa dogrusyna uly buýsunçlan bellediler. Guramaçylyk meseleleri bilen utgaşykly geçen maksaty işin häsiýet mahsus boldy. Maksat atnaşan Bagtyar zenanlar türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyda we hormat prezidentimiz arkadaly gahryman terdarymyda alkyş aýtdylar.